Türkmen häkimetleri Lewap vilayatynyň käbir edara kärhanalaryny we önümçilik zawodlaryny giňerimli derňe geçirýär. Şu wagt içinde geçirilen derňewlerde korrupsiýa aýyplamalary bilen birnäçe kärhana ýol başçysy we jogapkar işgär tutsak edildi. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Lewapda birnäçe zawodyň başlygyny tutsak etdiler diýip ýagdaýdan habarly çeşme atlandyrylmadylyk şertini Azatlyk radiosyna habar berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenabadyň ösümlik ýagy kärhanasynyň hemde Lewap Miwe Oba Senagat birleşiginiň ýol başçylary tutsak edildi. Çeşme Lewap Miwe önümçilik birleşiginiň ýol başçysynyň Russiýadan import edilen yer almany ýurdun içerki bazarlaryna gymmat bahadan yerlemekde aýyplanýanyny habar berdi. Onu barlyk netijesine tutsak etdiler. Yer almanyň arzan bahadan import edilendigine garamazdan kärhana ýoly başçysy onu 2 hisse gymmat bahadan bazarlarda satdyrypdyr diýip çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapyň önümçilik kärhanalaryna dowam edýän derňewleri tasdiklap, barlyk işlerini baş prokuraturynyň hemde ýokary gödäwçilik edarasynyň derňewçileriniň gatnaşýanyny habar berdi. Ýagdaýdan habarly çeşme derňewçileriň Aşgabatdan iberlendigini tasdik etdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabad ösümlik ýagy kärhanasynyň hemde Lewap Miwe önümçilik birleşiginiň başlyklary 3 hepde töweregiminden ozal tutsak edildi. Ösümlik ýagy kärhanasynyň ýol başçysy çeşmäniň tasdiklamagyna görä paýta çygdynyň galandysyndan öndürilýän künjarany we beýle könümleri ýakyn töweregine adamlara gymmat bahadan satdyrmakda we onun girdejilerini şahsy hasabyna geçirmekde aýyplanýar. Azatlyk radiosy Türkmenabadyň ösümlik ýagy kärhanasynyň we Lewap Miwe önümçilik birleşiginden bular barada goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Resmi medpuatyň arxiw maglumatlaryna görä 2018-nji ýylyň ahyryna Türkmenabad şäheriniň gün ortasyna şäheriň köpügürli bazarynyň goloýunyna bir wada 3000 tonna göýek önümleri saklamagy niýetlenen Sowudyjy Ammar Lewap Miwe Oba Senagat hojulugyna ulanylmagy verildi. Yarım resmi Biznes Türkmenistan neşriniň maglumatlaryna görä yerli daýhan hojuluklar öz önümlerini sarp edijilere ýetirmekde Lewap Miwe önümçilik birleşiginiň hyzmatlaryndan peýdalanýar. Media maglumatlarynyň ma'lum bolşuna görä yerli daýhan hojuluklar göök we bakçy önümlerini ýetişdirip şertname esasyna bu önümçilik kärhanasynyň ammarlaryna tapşyrýar. Bu önümler hojulugyň ammarlaryndan sarp edijilere ýetirilýär. Daýhandar Lewap Miwe bilen şertname baglaşyp 500 tonna çelini adyk önümlerini tapşyrdylar. Häzirki wagtda daýhandar şol tapşyran miwe önümleriniň pulunu alyp bilmän prokuratura arz şikaýet etdiler diýip birleşikde geçirilýän derňewleriň sebäpleri barada goşmaçy maglumat beren çeşme aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir yerli daýhan öz önümlerini satyn alan birleşigiň ýol başçysynyň özlerine uly maddaýan ýetirendigini, onuň daýhanlardan satyn alan önümleriniň tölegini wagtyna töläp bilmeýändigini gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde ýagdaýdan habarly çeşmäniň sözlerine görä Türkmenabad ösümlik ýagy kärhanasynyň ýol başçysy önümleri bir kanun ýoly bilen satmakda we döwlete uly ziýan ýetirmekde aýyplanýar. Lewapyň önümçilik kärhanalaryna dowam edýän derňewler ýurdun döwlet dukanlaryna dowam edýän azyk gytçylygynyň fonuny alınıp barlýar. Öňki ýyllarda her hojulugy aýda bir gezek 5 litr paýta ýagy berilýärdi. Häzirki wagtda täze hasyldan alynan paýta ýagy her hojulugy 1,5 litrden paýok diýip paýlanýar. Onuň üstü uruş, dawa, jenjel diýip çeşme Türkmenabaddan habar berdi. Ýöne Lewapda dowam edýän barlyklar diňe Lewap Miwe we Türkmenabad ösümlik ýagy kärhanasy bilen çäklenmeýär. Azatlygyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä häzirki wagtda Türkmenabadyň un zawodyny, Saýat we Çärji wetraplarynyň paýta kabul edýän harmanlaryny, Fara wetrawyna we Türkmenabad şäherine ýerleşýän banklarda, Lewapyň guruluşyk materiallary saklanýan ammarlaryny we Türkmenabadyň beýleki göök bakça saklanýan Sowudyjy ammarlaryny derňewler we tutsak etmeler dowam edýär. Çeşme tutsak edilen adamlaryň ýakyn wagtlarda döwlet telewizionyasynda elleri gandarly görkezilmeginiň ahmaldygyny çaklady. Ýakyn wagtda Lewapyň önümçilik zawodlarynyň direktorlary Watan habarlary programmasyny paraxorlukda tutsak edildi diýip görkeziler diýip çeşme aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleriň döwlet we iş adamlaryny gurulukçulary we beýleki dürli derejelerdäki resmileri korrupsiýada ýa-da başga jinaýatlarda aýyplap döwlet telewizionyasynda olary öz günälerini boyun alýan halda görkezmek tejribesi saklanyp galýar. Başga ýene-de bir näçe önümçilik kärhanalarynyň başlyklary tutsak edildi we häzirki wagtda derňew işleri geçirilýär diýip çeşme sözüni jemledi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapyň önümçilik kärhanalaryna ýol berilen düzgün bozmalary
yerli emeldarlaryň ilteşiginiň hem derňelýändigini habar berdi. Ol lewapda käbir yerli kanun goraýjy edaralaryň wekilleriniň Türkmenabadyň miwe we gök bakça saklanýan sowoduja ammarlaryna ýol berilen düzgün bozmalara şäriklik etmekde guman edilýändigini habar berdi. Habarçy dowam edýän derňewlerde tutsuk edilenleriň köpdigini aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä tutsuk edilenleriň hataryna Sayat we Çerjew etraplarynyň pagta kabul edýän harmanlarynyň başlyklary we hasapçylary lewapda guruluşyk materiallary saklanýan ammarlaryň jogapkär işgärleri hem bar. Lewapda alınıp barlayan derňewleriň hem de tutsuk edilen raýatlary bildirilýän aýyplamalaryň beýleki jikmejiklikleri, suud işiniň barşy we günä bildirilýänleriň özlerine gönükdirilýän aýyplamalary tasdiklaýanlygy ýa-da ret edýänligi häzirlikçe ma'lumnäl. Türkmenistanda koronavirus pandemiyasy bilen bagly görülýän çäreleriň çäginde Mary şäheriniň aeroportuna resmiler ilatdan pul almaň täze usulyny oýlap tapdylar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Şu günler Mary şäheriniň aeroportunda uju paltaly taýagy aksalin madyny çalyp, onu ýolawçylaryň burnuna sokup çykarýarlar. Olar munyň virusa garşy öňüni alyş çäreleriň biridigini aýdýarlar. Munyň üçin ýolawçylaryň her birinden 50 manat alýarlar diýip habarçy 29 oktýabrda Mardan Aşgabat şäherine uçan ýolawçylara salgylanyp 5 noýabrda gurrun berdi. Ýolawçylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyda beren maglumatynda çağlar üçin ýeňillikli bahanyň göz tutulmandygyny, olardan dolu tölegiň alınýandygyny hem aýtdy. 4 agzaly bir maşgala, 2 uly 2 çağı 200 manat töledi. Çağlar üçin ardanladyş ýok. Ýoksa aksalin madynyň we uju paltaly çöpüň bir gutusyny satyn alanyňda da şonça bahalanmaýar. Durşuna talaňçylyk diýip ýolawçy mundan öň aeroportda beýle barlaklaryň geçirilmändigini hem belledi. Onuň sözlerine görä ýolawçylar uçara goý berilmedi öýdüp muňa garşylyk görkezmändirler. Gaharlanmak hem peýdasy sebäbi uçara goý bermän bilýärler diýip ýolawçy sözüni jemledi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Mary şäheriniň aeroportundan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu çäre barada welaýatyň saglyk bölüm bilen hem habarlaşyp bolmady. Türkmenistanda koronavirusyň bardygyny ikrar etmeýän häkimiýetler onuň ýaýramanyň öňüni almak üçin karantin çärelerini giridýändiklerini, ilatyň arasynda düşündiriş işleriniň geçirilýändigini we idara kärhanalarda zerur çärelerin görülýändigini habar berýärler. Bu çäreleriň çäginde ýurduň idara kärhanalary, şol sanda mektepler klorlu suw bilen ýuwulýar. Okuwçylardan dezinfeksiýa terişdelerini ulanmak, aksalin madyny we beýleki derman terişdelerini satyn almak talap edilýär. Şeýlede uçarlardan dezinfeksiýa terişdeleri sepilýär. Ýöne bu çäreleri köplenç raýatlaryň hasabyna amala aşyrylýar. Adatlyň habarçylary ýurtda dezinfeksiýa terişdelerini, temperaturany ölçemek üçin termometrleri satyn almagy ilatdan pul toplanýandygy barada ençemegede habar berdiler. Bu aralykda garaşsyz neşir ýokunç keseliň ýurda getirilmegine garşy göreşýän lukmanlary prezident tarapyndan wada berilen goşmaça tölegleriň berilmeýändigi barada habar berýär. Lewap welaýatyna hassahanalaryn lukmanlaryna we şepaat uýularyna ne sentýabr ne de oktyabr aýynda hiç ýyly goşmaça töleg tölenmedi. Ýogsa bu sebit koronavirusa garşy göreşde esasy ýükü öz üstüne aldy diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşiri öz ýurdu içinde habarçylaryna salgylanyp 4 noýabrda habar berdi. Ýatlatsak 25 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýürüýte karara gol çekdi. Kararda dünýäde ýaýran 7 ýokunç keseliň ýurda getirilmeginiň we ýaýramanyň öňüni almagyň çäginde işleýän saglyk işgärlerine aýlyk haklarynyň 15 göterimi möçberinde goşmaça hak tölenmeligi aýdylypdy. Neşir welaýatyň hassahanalarynda işleýän lukmanlaryň we şepaat uýularynyň salgytdan soňky zähmet haklary barada hem maglumat berdi. Häzirki wagtda lukmanyň salgytdan soňky orta çaýlygy 1400 manada, şepaat uýularynyňky 1040 manada, uly şepaat uýularynyňky 1100 manada we reanimasiýa bölümleriniň lukmanlarynyňky 1500 manada barabar diýilip habarda aýdylýar.
Türkmenistanda dowam edýän maliýe ýetmezçiliginiň arasynda Lewap vilayatynda raýatlar zähmet we pensiýa haklary bank kartlaryna geçmänkä. Bankomatlaryň öňünde nowata ýazylyp başlaýarlar. Nowata ýazylýan adamlaryň sany 1000den geçýär. Pulny atlaşdyrmak bilen bagly bu kynçylyklaryň arasynda bank kartlaryny ogurlaýan adamlar köpelýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary 6-njy noýabrda Lewapdan habar berdiler. Edara kärhanalaryň işgärleri aýlyklar bank kartlaryna geçmänkä. Bankomatlaryň öňüne baryp öňünden nowata ýazylýarlar. Türkmenabad şäherindäki Senat we Daýhan banklarynyň her biriniň öňünde nowata ýazylan adamlaryň sany 1000den aşýar. Aýyň başynda 5-ne çenli nowata ýazylsaň 10-njy noýabra çenli zähmet hakyny alyp bolýar diýip gidlinik şertinde söhbetdeş bolan habarçy gurrun berdi. Şol bir wagtda ol vilayatda kartdan söwda etmegiň ören çäkli bolmanda galýandygyna ünsü çekip dermanhanalaryň tasy ählisinde kart bilen derman satyn alyp bolmaýandygyny hem aýtdy. Haýsy dermanhana baryp kartdan tölejek bolsaň dermanhanaçy ýok kartdan töläp bolanok diýär. Olar munyň sebäbini internetiň işlemeýändigi, signalyň ýokdugy şol sebäpli terminalyň hem işlemeýändigi bilen düşündirýärler diýip habarçy belledi. Bu aralykda Adatlyň vilayatdaky beýleki bir habarçysy pul naklaşdyrmak bilen bagly problemalaryň arasynda bank kartlaryny ogurlaýanlaryň köpelýändigine habar berýär. Banklaryň, bankomatlaryň golayynda durup özleriniň kartlardaky puly naklaşdyryp berýändigini aýdýan ogurlar köpelýär. Dolu ynanmasalarda pensiýa we aýlyk haklarymyzy naklaşdyryp bilsek bolar diýen derejäge gelen pensionerler hem-de büdjet işgärleri şol adamlara plastik kartlaryny onuň koduny ýazyp berýärler. Netijede kart bilen pullar ýitirim bolýar diýip habarçy aýtdy. Farapdaky bir bank işgäriniň anonimlik şertinde habarçymyda aýtmagyna görä, her gün bank kartlaryny ogurladan ýa-da ýitiren pensionerleriň onlarçasy özlerine değişli banklara arda tapşyrýarlar. Häzirdiňe Farapdaky Daýhan bankda kartlaryny ogurladyp ýa ýitirip täzesini almak üçin arda berenleriň sany her aýda 450 adamdan geçýär diýip bank işgäri habarçymyza gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä pensionerler ýa-da büdjet işgäri 3 aydan geljek täze kartlaryna pensiýasy we aýlyksız garaşmaly bolýarlar. Bank işgärleri kartlaryny ogurladyp noýabryň başynda banklara arda tapşyran pensionerlere 2021-nji ýylyň ýanwar aýynyň 3-nji 10 günlüginde habar alyp görmegi tapşyrypdyrlar. Şeýlede olar noýabr, dekabr we ýanwar aýlary üçin pensiýa haklarynyň täze kartlaryna geçiriljekdigini aýdypdyrlar diýip habarçy gurrun berdi. Şeýlede ol kartynyň ogurlanandygy barada polisiýa ýüzlenýän pensionerleriň özleriniň günäli tapylýandygyny hem aýtdy. Polisiýa işgärleri karty alanyňyzda karty we kody hiç kime bermäň diýilen duýduruş bar diýip olaryň ardylaryny diňlemeýärler diýip habarçy sözüni jemledi. Bu aralykda Adatlyň Lewaply beýleki bir habarçysy indi raýatlaryň bankomatlardan aýlyk pensiýa haklaryny we kömek pullaryny naklaşdyrmak üçin bank kartyndan başga-da pasportyny hem eltmeli bolýandygyny habar berýär. Bankomatyň ýanynda duran polisiýa işgärleri raýatlaryň elindäki bank karty bilen pasportyny deňeşdirip görýärler. Eger olaryň maglumatlary deň bolmasa, olary derrew nowatdan çykarýarlar diýip habarçy munyň sebäpleri barada düşündürüş berilmeýändigini hem belledi. Adatlyk radiosu polisiýanyň bu çäresi bilen bank kartlarynyň ogurlanmagy bilen bagly wakalaryň köpelendigi barada habarlaryň arasynda haýsydyr bir ara baglanyşyň bardygyny ýa ýokdugyny häzirlikçe anyklap bilmedi. Şeýlede Adatlyk ýokarda beýan edilenler barada Türkmenistanyň Daýhan bank, döwlet we Senat paýdarlar täjirçilik banklaryndan Farap etrap polisiýa bölümünden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri bankomatlarda nagt pul köplenç tapdyrmaýar. Pul tapdyran halatynda da onuň öňünde uzyn nowatlar emele gelýär. Ýylat bank kasaplaryndaky maliýe terişdelerini nagtlaşdyrmakda dürli kösençliklere sebäp bolýar. Türkmen häkimetleri we mediasy bu kösençlikler barada gurrun etmeýärler.